Diýip ýaňky iki sany bazarkom meni çagyrýar. Birisi ýomut. Birisem teke. Indi taýpalarda ýomut garyndaş, teke garyndaş otyr. Onuň birisi bir bazaryň eýesi, bu-da alty bazaryň eýesi. Ikisem gurpluja indi. Şu prostoý maşynlary bar, 2015-iň Pradalary bar. Prostoýja maşynlar ýaňy. Pradalar soňky çykan. Bekýän näde? Ho, aý edebi dillidi, teke dilli. Ýolki-palky diýdim. Edebi dil, dogry dämi bagşy diýibem men şaýat tutunýar indi. Men diýdim, aý bilemak diýdim. O ýomudam sawsym galasy gelip baranak, ýomut garyndaşam diýýär, ýok, edebi dil biziňki. Türkmene medeniýet diýdi, Balkan tarapdan, Krasnowod tarapdan geldi diýdi. Suw ýaka biziňki bolansoň, daşary ýurdam şondan gelip medeniýet öwretdi, şoň üçin edebi dil ýomutlaňky diýdi. Dogry dämi bagşy diýip bulam şaýat tutundy. Indi ortalykda suw tutuny. Eý, oglanlar diýdim, özüm bilen indi şu öz ýaşdaşlarymyz. Men diýdim, oglanlar, byňňaly edip gyrylyşyp oturmalyň diýdim, geliň dogry bir pikire geleliň. Ine şu wagt sen teke garyndaş diýdim, görýämiň? Şu ýaşlykda mekdeplerde nähili goşgy öwrenerdik, goşgy. Biz, biz döwrümizde Lenin babam doguldy, ýaz aprel aýynda. Doglup bahar aýynda, bagy bahar döretdi. Hawa, näme boýun, derýaň boýunda şu zatlar bilen ösdük-de biz. Oň diýdim teke garyndaşa diýen indi sen öz diliňde oka şuny diýen. A näme şohulda Lenin mamam doguldy ýaz aprel aýynda beýik adam doguldy beýik derýa boýunda şeýle bolun okyl dä diýdim tekeçe oka tekeçe indi öz diliňe oka diýen. O nähili bolýar ine şeýle bolýar. Lenin mamam doguldy däraý. Ýaz aprelinde däraý. Beýik darýa bar dä muň aro. Şoň boýunda doguldy däraý bolýa diýen. Ha-ha edip ýomut garyndaş gülüp el çarpam diýdim-ä ýomutlaňky diýip diýe. Dur ýomut garyndaş diýen howlukma indi sen özüň çoka diýen. A meňki bizki-ä okyl däl sen öz diliňde oka-da. Nähili bolýar? Leli mam dogulup baty. Ýaz aprel aýynda etdi. Beýik derýaň boýunda etdi. O gazanjykly bolsa dytdy sikesi. Leli mam dogulup baty dytdy. Leli ýaz aprel aýynda dytdy. Dytdy sikesi. Onuň siz ikiňiz çözülşiň diýende edebi dil kimden nirden çykandy diýen.